Altmyşlanjy jelese Sireti Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Peygamber Aleyhisselam'ın siratından şu Peygamberimiz Cengi Bedir'den soňram indi şu Medine öwrülip geligili. Şu arada bir topar zatla bolugly. Geçenki jelesede bir wakany aýtdyk. Hazreti Umeýr ibn Addi radıyallahu anhu sahabe iki iki gözi ýok. Zahir gözi kör, ýürek gözi açyk. Pygamber aleyhisselam Bedir urşuna gidende yzyndan şoň bir ýehudi zor pygamberimize dil ýetirýär. Otam şo tada niýet edipdir o. Pygamber sag-aman gelse bolýar, meni öldürer şuny diýipdir. Ta ki Pygamber Hudaý sen Jengi Bedirden sag-aman öwrüp gelen şo gije gözde ýok özüniň sen. Gylyjyny alyp urýar, oň dessany geçdike sag-aman şony öldürip-de bara hem öwrülip gaýtýar. Oň şu arada wagty ki şol öwrülip gelýär, Pygamberimize, Ýa Resulallah, maňa bir muahaze barmy, eden işim Hudaý Taala meni tutamasyn diýipdir-de. Pygamber Hudaý näme diýdi oňa diýýär? Iki däne geçi-de seň eden işinden çürim, şahyndan gymylatmaýar diýipdir. Ýani seň eden işiň şeýle bir dogry iş, heýwan näme diýip etdi diýjekkä diýip aýtdyk-da. Şudur dogry iş etdiň. Onsoň Pygamber Hudaý sen näme diýdi? Iza ahbabtum an tanzuru ila rajulin. Eger gawarýan bolsaňyz bir adam görmeklikden ýaňa, bir adam göresiň gelýär ki, o bir adamy ki nasarallaha we rasulahu bil gaýb. Allah bilen pygamberine gaýypdan nusrat eden bendäni göresiň gelýän bolsaň, fanzuru ila Umeýr ibn Adi şuny gözläň diýe. Umeýr ibn Adi şi Allah Taala bilen pygamberine kömek eden adam. Nusrat eden adam diýýär. O muňsam öten jelesede muňsam kän gürrüň boldy. Ýöne bilem şu kun eger Allah Taalanyň dinini kömek etýän adam boljak bolsa, ýani kynçylyklar çekmene teýýar bolmaly. Kynçylyk çekmez ýerden hiç bir zat ele gelenak. Dünýede şu wagt şeýle-de. Naborde renç genç muýesser nemişebet. Mozdan gerek jana berader ki kar ket. Hiç bir dünýäniň hiç bir zady zähmetsiz ele gelmeýşi ýaly din-de şeýle, diýanat-da şeýle, din ugurda zähmet çekmeklik-de şeýle. Hetmin şunda näme bar? Zähmet bar. Kim aýtýar Hudaý Tagalaň özi aýdypdyr. 186-njy aýat. Sure Al Imran barda oky. Şol Şu aýany bir däne zenanaň okýanyny gördüm men. Garpdan bir däne wideo ýaýratdylar. Aňyrdan bir zenana gelýär, ýüzi gözi çadyrly, o kafir ýurtda. On bärde öňünden üç-dört sany jawan oglan, jawan bolsa jawan ne diýär bir teýsizlerden, oň şoň öňüne aýlanyp, beýlesini dürtüp, beýlesini ütükläp, sag-aman şoň ýüzüni açyp ýykdylar şony soňra. Oň töwereginde başga kömekçiler gelip, ýaňky zenanany oň elinden nejat berdiler. Ondan soňam özüni ýygnaşýar, ýygnaşandan soňam oň şo tada biri şony, ýani olar dürbin dürbine çykypdyr-da, biri oň şony musahabe etýär şo zenana bilen. Sen kim sen diýýär-de, men musulman men diýýär. Bu näce din diýýär, bu gat diýýär, gürrüň bar muň üstüne diýýär. O zenana atdy zat bula dinimizde diýýär. Bu zatlar atdy zat diýýär. Şonda şu aýaty okaýar şu. 186-njy aýat sure Al Imran. La tublawunna fi amwalikum we anfusikum we la tesma'unna minellezina utul kitabe min qablikum we minellezina eşreku adan kesira diýýär Hudaý Taala. Letublewunne gatdan siz imtihan edilersiňiz fi amwalikum mallaryňyzyň hakynda we enfusikum janlaryňyzyň hakynda. Malyňa kemçilik geljek diýýär Hudaý Taala. Janyňa kemçilik geljek şu din ýolunda, diýanat ýolunda malyňa be her nehwi mamlaňda saňa ýüz bermäni, dükanyňa mamla gelmäni muhtelif suratynda Allah Taala imtihan etjek diýip. Şaýda äfet hem gelsin. Letublewunne fi emwalikum diýýär Allah Taala gat'an siz hetmin imtihan edilersiňiz fi emwalikum mallaryňyzyň hakynda we enfusikum janlaryňyzyň hakynda we letesma'unne minellezine utul kitabe min qablikum özüňizden owal geçen ehli kitap ýahudilerden mesihilerden siz hetmin eşidersiňiz we minellezine eşreku Allaha şirk getirip bilerden eşidersiňiz diýýär. Türkmenistanyň şirki şu wagt näme bilýäňmi? Dogry tarapy muşrik ýa kafir diýilmeýär. Türkmen saraň şu wagt şirki ile görä bolubermelidir. Dine görä bolmaly diýmeýärler. Halka görä bolubilmelidir, halyka görä bolmaly diýmeýärler. Dogry şu şirki bu huda. Dogry musulman oňa muşrik diýilmeýär. Şol ol şirki ekber däl-de, şirki der itaat etýärler. Şirki der muhabbet gelýär bilýäňmi? Ve letesma'unne minellezine utul kitabe min qablikum ve minellezine eşreku Allaha şirk getirenlerden siz eşidersiňiz. Näme eşitmeli Allah? Ezen kesira kän eziyet eşidersiňiz diýýär Hudaý Taala. Hudaý Taala bir zada kän diýse näme kän bolmaly? Ezen kesira kän eziyet eşidersiňiz diýip. We in tasbiru we tetteku emma eger sabr etseňiz we tetteku Allahdan gorksaňyz fe inne zalike min azmil umur Allah Taalanyň azm eden zady şu diýe. Hudaý Taala üçin düwüpdir. Ýani din ýolunda kynçylyk bar ýani. Kynçylykda hiç wagtda diýana saklap bolmaýar. Öňçe sen şu beş namaz okuyacak bolsaň, o Allah Taala we inneha lekabiratun Uluka zat diýipdir şu namazyň özi. Adadan bilen namazdan turmaly, ukudan turmaly. Aňsat zatmy näme? Zor beş wagt namaza barmaly. Zor mesjide barmaly. Ne kadar kyn zat. Yani çünki boýun alansak elhamdülillah Hudaý asan etdir. Şoňa da ulukan zat. Ondan bärde de ne kadar kynçylyklar var, hat-da teoreňden bir içerdäki nefsiň, bir daşardaky nefse görä bolup berelde. Bir öz şeytanyň, bir belanysy şeytana görä bolup berelde. Eziyet berýärler adam. Eziyet berýärler. Hudaý Taala şu aýdany biz de düwmeli. Inne zalike min azmil umur. Hudaý Taala azm eden zady düwüpdir Hudaý Taala. Men şeýtjek diýipdir, ýa Allah sen şeýtjek bolsaň, biz de şeýtjek diýmeli. Ýa Rabbi, saňa tewekkül. Ne yapalım şu wagt? Dünýämiziň hakynda bir hamana rofte gelýär tutdy-da. Haýýa ýaňky köçe hyýabanlaň aşgaldan alsalar kesip ýe. Her kim her işde bolsun-da, kärgerçilik edip beren bolsun. Ýa biriniň marahym mal garasynyň ýa taşan arasalap beren bolsun. Işläp dur millet. Näme üçin işleýär? Puldan üçin işleýär. Şuň gapdalyndan biri gelip, "Eý, nätip ýaň? Hala çörek gazanjak" diýip diýse, şoňa näme diýer? Saňa näme diýer? He, saňa näme? Men işläp ben hala çörek, saňa näme? Şo saňa näme diniň de hakynda aýtmaly biz. Näme pygambere meňzejek bolýaň? Nätip gelip ýaň? Saňa näme? Saňa etdim men pygambere meňzejekdigim. Zenana ýüzüni örtýä, nätip gelip ýaň? Saňa näme? Sen daraň diýlen köýnek geýip, Milleti özüňe höwes etdirip, her kesi nakes seň yzyndan dodagyň gysyk galýa, sen şoňa namys edeňak, men Bibi Fatyma, Hazreti Hatyja, Hazreti Aýşa meňzeş boljak, saňa näme? Şo saňa näme ma diniň dakynda aýtmaly. Kynçylyk diýanat ugurda hetmin bar ýaly. Ýa näçe munda bol bir dünýadar adam bilen döwletde magamy bar-da, şo bilen gürrüňdeş boldum. Onda-da ruras, men-de ruras o bilen. Onda diýdi, men seň gürrüňiň gulak asmaýan diýdi. Men-de nädip gulak asak diýdim. Ony seňkide kem gürrüň bar diýdim. Ony etmeli, muny etmeli, muny etmeli, ony etmeli, falanyň gürrüňi men ýekan-ýekan gulak asýan, Hudaý, pygamber, kyýamat, jennet, jähennemden gürrüň berýär diýdi. Men-de diýdim, o-da dünýädar adamdy, edaraň adamsy özi. Men sizi şu edaraňyzda dogry etýän adamlara berekella berip Allah kuwwat berişiňiz ýaly dogry işlemeýän adamlary tembih etýänmi diýende etýär diýdi. O din-de şeýle däl men diýdim. Fakat etmeklikde etmeli zatlar bar. Ýöne etmelini aýdyp etmelilerini aýtmasaň, soran mesal urdum özüne. Mesal urdum. Sen şu wagt aýy, kyrky, ýüzi, ýyly. Ulakon şäheriň barasyn bir magamdar adamsy. Şäherde näçe adam bar men diýdim. Palança müň diýdi soň. Men şu wagt ýyl ýete berjek bolsam diýdim, dördüni bermeli diýdim. Nänem ýok, ha, ejem de ýok, dädem de ýok, kakam da ýok. Men dördüni berjek diýdim, birini bermeli sen. Öý başyna bir ýyl ýete bermeli etsek şu wagt diýdim. Öý başyna bir ýyl ýete. Her ýyl ýete-de näçe? 1 million hesap edeý diýdim. 1 million. Näçe bolýar diýdim. Näçe müň şäher, näçe müň nefer obaň şäheriňe diýdim. 15 da diýdim, näme? Näçe bolýar diýdim. 15 milliard bolýar. 10 milliard bolýar. Kümüşdepe 5 müňden eýräk. Fakat ýyl ýeteden çürim 5 milliard her ýylda gidip dur diýdim. Hop şi eger üýşmeleň üýşüp bir sanduk gurup, ýok, ha her kim öz taýfasyny gözlesin. Her kim öz taýfasyny gözlesin. Garyp galarmy? Muhtaç galarmy? Ne bergili galarmy? Garly galarmy? Men diýdim, ha biziň aýtýan zatlarymyz hem ykdysady taýdan jamaň nefine, hem imany taýdan jamaň nefine. Imany taýdan näce bolýar diýdi. Men diýdim, sen şu iýen zadyň şerigatda ýa haram ýa haram hökmünde diýdim. Onda bar namaz okydy atam diýdim. Namazyň kabul bolarmy diýdim. Öldük, Kuranda zaten kelle çykarýar da. O men diýdim, eger ölen adamlaryň wereseleriniň içinde sagyra bolsa diýdim, sagyraňkyda nimege haram? Ola Kuranda da geligil diýdi hom. Sure Nisa'da Allah Taala innellezine ya'kuluna amwalel yetama zulman innema ya'kuluna fi butunihim nara. Özi aýat okydy da, adyl sözi men okyp berdim. Ýetimiň malyny iýseň, zulm sen Hudaý o diýip duň diýip aýtdy. Oňa aýtjak bolýanym, ýani gürrüň aýtmaklykda, diýmeklikde etmeli zatlar bar, etmeli däl zatlar bar da, bilýäňmi? Bolmaly ýagdaý bar, bolmaly däl ýagdaý bar. Şu ikisini-de birlikde alyp gitmeseň, diýanat ugurda roşt edip bolmaýar diýen. Onuň aýtjak bolýanym, ýani öde diýanat ugurda şo diýen Hazreti Ömer ibn Abdin gürrüňde Şey, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ahbabtum, eger gawurýan bolsaň bir adamy gözleseňiz ki, göresiňiz gelýän bolsa, Hudaý bilen peýgambere kömek etsin, şuny gözlesin diýýär. Kim Ömer ibn Adi radıyallahu anhu şol Hudaý Taalanyň diýanat ugrunda bir many bolup duran zady aýrypdyr şu. Bizim şu gün diýanat ugrunda elden gelýän kömek etmeli, ýöne şey etjek bolsam kynçylyk bar. Kep bar, gürrüň bar. Ne? Nätip gezip ýeň diýerler-de. Biz kötükde täze mekdep başlapdyk bilýäňmi? Men şu gadymkyja öýümde kötükde mekdep başladyk. Onsoň her kim aýda näçe berjek. On biri 5, biri 20, biri falan bolýar. Başladyk onsoň muny. Om näçe jawan ogullar, ahun, ahun, ahun näme? Eý, sen gidin gürrüň çykaryp berli diýdi. Ama Allah'ın pul üýşürip, hüzür saljak bolup, Eý, çeksene men diýdim men. Halkyň gürrüňi maňa näme? Milletiň gürrüňi, milletiň gürrüňinden çem sen eger işinden galjak bolsaň, sen niýetinden özüň habaryň barda, el çek halkyň gürrüňinden diýdim. Halk aýdar goýar diýdim, elhamdülillah, mekdepde soram ýöredi. Nagadar duran gawulyk boldy, bilýäňmi? Din ugurda, diýanat ugurda zähmet çekjek bolsak, ýani bir tebigy zat da. Kepsiz gürrüňsiz hiç wagtda din diýanat öňe gitmeýär. Molana Muhammed Yusuf rahmetullahi aleyh, Molana İlyas rahmetullahi ogly. Şi ýaňky Haýat sahabaň baş ýagyny aýdypdyr. Diýanat ýolda diýipdir, dört däne gerdene bar diýýär Hudaý Taala. Pygamber şu baş şol aýtýar da. Gerdene diýen kyn bir geçirgi ýer. Felak tahamal akaba diýýär Hudaý Taala. Sizi akabadan geçeňiz diýýär Hudaý Taala. Wa ma adrake mal akaba. Akabaň nämeligini näme bilýäň sen diýýär Hudaý Taala. Kyn geçmeli ýerler bar. Fekku rakaba. Gulam azat etmeli diýipdir. Ew it'amun fi ýewmin zi mesgaba. Ýa bir garyplyk, muhtaçlyk ýerde garyp gasar doýurmaly diýýär. Ýetimen za makraba. Ýakyn ýerde ýetimiň gözlemeli diýýär. Ew miskinen za matraba. Bir garyp gasar miskinleri gözlemeli diýýär Hudaý Taala. Summa kana minellezine amanu. Soňra siz iman getiren adamlardan bolýaňyz diýipdir. Da, ýani hakyky imanly şonda bolýaňyz diýipdir. Fekku rakaba. Felaktahamal akaba. Akaba bar. Wa ma adrake mel akaba diýýär. Akaba näme bolýar? Akaba şu kyn ämallar bar öwde. Şulardan geçseň, somme kâne minellezîne âmenû. Soňram siz bolýaňyz iman getiren adamlardan. We tewasaw bis sabri we tewasaw bil merhame. Soňram şolardan bolýaňyz diýýär Hudaý Taala, bilýäňmi? Şolardan geçmeseň näme? Pençe bolup yzda galan adam bolýar diýýär. Mowlana rahmetullahi aleyh näme diýýär hem? Diýanat ugurda alyp barýan ýoluňda sen ýani inewede Pygamber Hudaý oňa näme diýdi? Bir adam görjek bolsaňyz ki inäle kim Allah Taala bilen pygamberine kömek etdi şo boljak bolsaň şu zatlar bar öwde. Awwal istidbar tapylýar diýýär. Diýanat ugurda dört tane kyn geçergi ýer bar. Din ugrunda zähmet çekjek adamlar. Öňçe istidbar, soram istigbal, soram hedaýa, soram riýasat. Her kim şu dört zatdan sag-aman geçse, Allah Taala şol adam ýa şol adamlary jamaň hidaýatyna sebäp etýär diýipdir-de. Awal istidbar, ol gaçyp başlaýarlar diýýär. O ürküp başlaýarlar. Her bir pygamber şu wagt pygamberden ýumşak adam barmy? Pygamberden mähriban adam barmy? Ve ma arsalna min nebiyyin illa kanu bihi yestehzi'un Hudaý Teala. Her bir pygamber ibermedik meger masgara edildi, barmak çommaldyryldy, muny gözleň diýildi, bu nädip ýa diýildi. He? Dälipdir diýildi. Her bir pygamber. Biz onda awwal gaçyp başlaýarlar. Sen her formatda aýda. Ondan soňam näme? Gaçyp başlaýarlar. Ondan soňam mundan geçip bilseň, iki istigbar gelýär. Soň adamda gelmeýän durýar soň. Gelip başlaýarlar soňra. Her ýerden, her ýerden. Munda da yhlas bilen dursaň, niýetiň harap bolmasa, soňam hedaýa gelýär. Töwerekden pul, aňry, köke, pöke geliberýär soňra. Nygmat gelýär. Ondan soňam riýasat gelýär, baş bolýaň soň. Bir millete baş bolýaň. Şu dört zatda halys niýetiňi dogrulap dursaň, Allah Taala seni hidaýete sebäp etýär diýip dur. Hidaýete sebäp etýär. Muň biri ajy muň, bir üçüsi süýji ýöne. Şu üçüsi bar-da sürşenjek beter. Ajysyndan beter süýji sürşenjek. Awla gaçyp başlaýarlar da. O, nagat gürrüň turdy ýalylar. Towrakly süýji da soram. Istigbar gelýär, hedaýa gelýär, riýasat gelýär, bula süýji. Şula beter sürşenjek ýer. Adam şo dada yhlasyň kamyllap durmasynda gürrüň bar, bilýäňmi? Hom ol günde bir bilen gürrüňdeş bolamda, Aman sen bir eden işiň bilen jama hidaýatyny bagladyň diýdi maňa. Jamaň hidaýatyny sen bir agzan gürrüňle bilen diýdi. Sen jamaň hidaýatynyň ýoluna geçdiň sen diýdi. Men o näce diýdim. Ýuwaş-ýuwaş gelmelidiň, falan etmelidiň. Men ha Baýjan ahun tagsyra tanýan diýdim, tanýan diýdi. Şoň bäş ogly ahun diýdim. Hüjri-de şolaňky, metjit-de şolaňky, jymga-da şolaňky, benat-da şolaňky, hemme zat şolaňky. 50 ýylda şol obada tagsyr bolup gezdim men diýdim. Hop, ýuwaşjaçykdan CD-de Kuran akyt, ýuwaşjaçykdan hady, ýuwaşrak adymda. Ýuwaşjaçdan namazdan soň Kuran okymaly däl diýdi. Aýatda üç gün diýdi, näme boldy? Wölwele boldy. Kötüň özi dört bölündi. Bize goşda okyp berdik. Zatdan habarymyz ýok. Dört bölündi. Sen dedim ýumşak aýt, gaty aýt. Men Muhammede Emin. Pygamber Hudaý sen Mekgede 40 ýyllap Muhammede Emindi da. Aýdan gün näme boldy Muhammed diwana boldy da. Sen her näce aýda haky. Haky sen her forma aýt, hetmin gürrüňme elbetde ha. Biz ýumşakdan ýumşak bolmaly, muhabbetli bolmaly, çyrjaşdyrmaly, burgudan agram salmaly. Ýöne Haky aýtmaly, özüň haka taby bolmaly. Aýtmaklykda ýumşak bolmaly, etmeklikde gawşak bolmaly däl ýöne. Ha? Hudaý Teala näme? Wa qula lahu qawlan layyina. Firawnyň ýanyna iki däne pygamber iberýär. Wa qula lahu qawlan layyina. Aýdyň şoňa diýipdir de öňçe. Öňçe aýdyň diýipdir, ýumşak aýdyň diýipdir. Biziňkiler näme diýýärler? Aýdan akly ýumşak bolmaly diýýärler. Hudaý Teala aýt diýipdir öňçe. Ýa, aýt diýipdir Hudaý Teala. Wa qula aýdyň şoňa diýipdir. Aýtmaly däl diýen gürrüň ýok. Demek aýt ýa ýumşak aýt. Sen her näçe ýumşak aýdaga. Sen ýene şu gürrüňde ortada ba ýene bilýäňmi? Oňa aýtjak bolýanym, ýani diýanat ugurda biz zatlar boýun almaly. Dawa ba, din ugurda, öňçe nefsiň bilen. Nefse görä bolup berelle bilen, şeýtan bilen, şeýtana görä bolup berelle bilen. Nefse to misli şotor hot perweres. Nefsiň bar-a, nirede şerigat, haçan şu namazy höwes edip okypdyr şu? Haçan tähejjüde höwes edip turupdyr şu? Turup, asyn dawa-da, dawa içinde. Nefse to misli şotor, düýe ýalak gäwşäp duran-da biz nefsimiz. Nefse to misli şotor hot perweres, hot perest, hot sewar, hot seres, merd şo abyr zemam u bekef. Nebsiň sen düýe ýaly gäwşäp duran zat, erkek bolaşyň yrşmesini eliňe al diýýär. Ta şebi göwher eger başy hazar. Her ke ber hud niz fermany şeban. Bir adam ki özüni bilip bilmän nu, mişebet ferman pezilet digeran mi. Oşa taýdan aýtjak bolýanym, ýani biz özümiz bilen şu feýseleni etmekligimiz gerek. Diýanat ugurda biz yslam bilen, Kuran bilen ýaşajak bolsak, hetmin kynçylykdan öwde bar. Hasy biziň türkmen särämiz bar, eýni pygamberiň täze pygamber bolup geldi. Mekgäň ählinde näzire eýni şoporym. Şu gün bir musulman doganymyz zeň urup Ahun aga şunuň hakynda gürrüň ber diýýär. Näme gürrüň ber? Aga diýýär, bir jawan oglan dükänlerde işleýär. Oham dükände işleni men namaz okaýjak diýip aýtdy diýdi. Şu namaz okaýarlyk derekli men çykarýarlar. Dört ýerden men çykarlar diýipdir. Şüjre bolugly, özi musulman. Emma sen Türkiýä git. O tarap hiç etiraz ýok. Namaz okaýjak hem begenýärler. Musulman bolup şeýle bir ýagdaýa düşüp bilýän. Oňa aýtjak bolýanym sözüň gysgasy ki diýanat ugurda zerur kynçylyklar bar, narahatlylar bar. Oňa şu ugurda gaýym durmaly. Ha, şu suratynda meşweret alyp durmaly, maslahatlaşyp durmaly, ta ki inşallah sag aman maksada aşar ýalyk. Indi bari gürrüňimiziň yzyna. Pygamber Hudaý salam penjum zilhajje. Şu arabi aýlar bar-a. Şu arabi aýlary-da säýdiň öwreniň. He, Ferwerdin, Ordübeş, Hordat, Tir, Mordat diýip rahatjyk gijäň bir wagtynda bar-a ukudan tursa-da aýdyp berýär-ä. Şuny ta aýt, öwrenmeli şuny. Başy Mäherremden başlaýar. Mäherrem, Safar, Rebiul awwal, Rebiul sani, Jumadil awwal, Jumadil sani. Soňram Erejep, Şaban, Ramazan, Şewwal, türkmene Medet aýy diýýär. Zilkada, Zilhajja, on iki aý şi. Ýa şuny öwrenmeli. Ha. Arada aýdan bilýär, näme on iki aýyň içinden. Aradan kabul ýese-de. Şaban, Rejep de kabul näki, o da şu arada tutulýar da. Oň şony öwrenmeli. Pygamber Hudaýdan sada Zilhajjan ikilenji hijri gameri Pygamber Medine baryp göçende 2 ýyl bolupdyr. Oň şo tada kafirlerini o 70 nefer dagy öldürildi kafirlerden. Bunuň da näme çekim bilen akla. Hazreti Ebu Sufyan radıyallahu anh musulman bolupdy. O gapdalan kerweni alyp gaçyp çykyp gitdi. Şonda şol başlyklarynyň öldürenden narahat bolup, men diýipdir, in haramlykdan suwa düşmeýän tazaman iki Medinä kemletmehem diýipdir. Nezir edipdir da. Men diýe in haramlykdan suwa düşmeýän tazaman iki Medinä hemletmesem. Şondan 200 atly bolup gaýtýar. Gel, gel, niräk gelýär? Gelende Medinäň bir gapdalyndan hurma bagyň çetinden girýär. Görse şo tada bir däne ýaňky Ensarylaryň biri hurmaň içinde işläp biýär, o birde häk edip biýär ýaňky. Şoň ýanyna kärger. Mun dohlakynam ikisini öldürýärler. Bir näsanykda bar ahym ýaňky hurmany otlap, guç çykyp gitdi diýe öz ýanyndan özi men nezrime wepa etdim diýipdir. Halyki eden işi ýokmuş diýip bolýar. Deher surat Pygamber Hudaýdan şondan eşitýär ýaňkylary 200 atly bolup şondan ýaňkylara garşy dopulýarlar. Ýöne ola Ewräkden gaçyp çykyp gitýärler. Hiç gaýsy olaň ellerine gelip ýetmeýär. O şo suratynda ýöne özlerinden nagadar gawurga goýupdyrlar şola. Gawurga. Oň şo gurşuň adyna gawurga dakypdyrlar. Odam Zilhajjanyň indi şu on külen jaýşy. Zilkade Zilhajja ýaňky gurban aýy bolýar. Dokuzy güni, ony güni. Awwalky gurbanlyk da şo tada bolýar. Pygamber aleyhisselam şo tada gurbanlyk çalýar we başygy sahabalara aýtýar şu durunda gurbanlyk çalmadyda gurbanlyk awwal gurbanlyk şo tada bolupdyr. Gel indi gürrüň Hazreti Bibi Fatyma radiyallahu anhany nika etmeli bolýarlar. Ondan awwal Hazreti Ebu Siddik radıyallahu anhu Peygamber Hudaýyň ýanyna barýar, ýa Resulallah, şu Bibi Fatymany maňa berseň diýipdir, aýallykdan çynym. O da olaň ferhenginde şu zatla, ýani hiç ýokuş görülmeýärmişdik-de. Ýokuş görülmeýärmiş şu zamanda. Ferhengler fark etýär-de. Şu Hazreti Aýşe radıyallahu anhany Peygamber Hudaý sallam 9 ýaşynda alypdyr diýip, nagt kafirler od alyp diýýär. Bilýän, 9 ýaşynda gyz 51 zat ýaşyndaky erkege barypdyr diýip. Baba, şol eger şo zamanda irat bolýan bolsa, hetmin Ebu Jehl irad alardy. Otbe irad alardy, Şeýbe irad alardy. Pygambaryň duşmanlary şo zamanda pygambaryň dinini ýykjak bolup, elinden geleni etdirler. Lek gylyçlap meýdana geldiler ahy. Eger şo irat bolýan bolsa, şola irad alardylar. Şo ferhenkde, şol zamanda şo zatlar asyl irat bilinmeýärmişdik ýani. Täze o da o zamanyň 9 ýaşy 1400 mundan owal 9 ýaşyň näce heýkeli barlygy belli däl kini. Bilýäň, oşuň odak galyp ýerli bilýäň. O arada bir ýerde aňman sen sen sorady da, ne yapalım bilýärsiň pygambaryňyz 9 ýaşyna gyz alypdyr, men saňa näme diýdim. Men Rusa razy diýdim. Gelinimiz razy diýdim. Damat da razy diýdim. Saňa näme oran düşýär? Pygamber Hudaý salam Hazreti Bibi Aýşe radıyallahu anha pygamberimizden soram 46 ýyl ele 48 ýyl ýaşapdyr. Bir sabar gelinimiz ki enemiz bolýar. Men ne atam şeýtdi diýmepdir. Saňa näme pygamber damat razy, gelin de razy, gapdaldan bula odak kesip berdi bilýäňmi? Halyky taryhy gözleýäňde geçen taryhlarda muhtelif döwletlerde milletleriň arasynda bolan zat öýde bir hiç bir iratly zat dälmişdik yani. Hazreti Siddik radıyallahu anh Peygamber Hudaýdan ýa Resulallah şeýle şeýle men bir Fatymany özüme aýal edip aljak diýe. Peygamber keplemedi diýýär. Hem jogap ýani dogry däl, kabul etmedi. Hem ikilenjiden ýene Hazreti Umar radıyallahu anh barýar. Ikisine bir jogap beripdir, men Allah Taalanyň hökmüne gödeşýän diýdi. Hem bulary bermeýär. Hem bular ikisi dil birikdirip Hazreti Ali ne otarýarlar. Bar sen aýtsana diýipdirler. Saňa berer. Olam şonda Hazreti Ali radıyallahu anhu bilen teşviği bilen, tergibi bilen öwe gelýär. Peygamber aleyhisselam ýanyna gelýär, ýa Resulallah şeýle şeýle, men bi Fatymany özüme aljak. Şonda Peygamber aleyhisselam mübarek hadisi bar ki Allah Taala maňa hukm etdi, ijaza berdi, bi Fatymany Hazreti Alik bermeklikden üçin Hazreti Alik bermeli bolýarlar. Hop, boldy indi. Barjak bolamda Hazreti Ali radıyallahu anh näme diýýär? Mende zat ýok, näjere bar diýdim diýýär. Aý Allah tewekkül diýip baryp durasam. Ondan Pygamber Aleyhisselam ondan soraýar, mehriye bir zadyň barmy diýipdir. Ony ýok, alsa zadym ýok diýdi. Ol Jengi Bedirde bir däne siper, türkmen galkyn diýýär oňa. Siper galkynyň ma, bam ba, getir şony diýýär. Om äkit muny sat diýýär, satýar 480 dirhem şo zamanda, oňam şoňa mehriyesi şoňa jehizi alýarlar. Ýani zenana gerek zat ýaşaýşa näme näme alýarlar? Bire lahaf alýar, çök. Üstüňe örtmeli patuda. Bir-de ýaňky aşagyny ýazmana. Aşagyny ýazmanda daşy gaýyşmyşdyk içine lifa hurma diýerler-de. O hurma bagyň daşyna bir çolanýan bir zat bardyr. Şondan içine salýarlar. Oşa suratynda iki däne-de degirmen daş ki, bir-birini hak edip arpa bugdaý döwýärler, eger bugdaý tapsalar. Oşadan bir däne meşk, iki däne-de küýze. Şony alyp-da Hazreti Ali radıyallahu anhu'nyň toýuny tutmaly bolýarlar ýani. Otam şolluk bilen toý ýakynlanda Pygamber Aleyhisselam diýipdir, Hazreti Ali öý tap özüňe diýipdir. O-da şide sünnetde bar zatda öý tap diýe. A sen öýlenme de türkmende öýlenme diýmenem. Öýlenme şiň ady. Wagty ogluň öýerýäň, ha juda et ogluňy. Näme? Öýli bolsun da. Diňe şon gawuryp alypdyr, şo bilen ýaşajak, goý hoş bolup ýaşasyn. Elinden gelýän bolsa öýli etmeli. Eşref Tanibi rahmetullahi aleyhi sorapdyrlar. Bir gelip soraýar, şeýle şeýle men oglum bilen gelnim öýdäkiler oňşanak diýipdir. O da juda et diýipdir da. Juda et diýipdir diýnersiň diýipdir. Onsoň juda etdi diýýär. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Bilýäňmi? Gaýynyň işini etmeli, gaýynataň işini etmeli, aňyrdan gelen kimden işiň gelipdir? Seň ogluňdan işiň gelipdir. Gaýyneneň, gaýynataň hyzmat etse bir eden hyzmaty. Oň elinden gelýän bolsa, öýlenen oglanlarymyzy juda etmeli. Bar ogul, hoş. Özüň hoş bol-da ýaşa, bilýäň? Elinden gelýän bolsa, hetmin şony etmeli. Ony öýde saklajak bolsaň näme etýär? Gürrüň köpelýär-de. Gürrüň köpelýär. Öý tap diýýär. Hem öý tapýar. Hazreti radıyallahu anhu kireýine alýar. Bi Fatyma radıyallahu anha şonda o da izhar nezer edipdir. Harise bin Nomanyň öýi mundan gawdy etdi. Zenanaň da izhar nezeri bar da. Zenanaň da gewün görmeli ýerde gewünini görmeli. Seň şerikiň da ene atasyndan aýrylypdyr, saňa gelipdir. Bir maslahatlaşmaly da. Pygamber pygamber bolup heleý bilen maslahatlaşypdyr. Häzir Bibi Fatyma beý diýýär, onuň şony Hezreti diýipdir. Men Noman Harysydan öý dilemäge utanýan diýdi. Oňa kep oňa barýar, ondan oňa barýar, Harysa barýar, şeýle Hezreti diýip, öýüň diläsi gelýär, ýöne utanýan bolmaly. Bibi Fatyma seň öýüňe bolupdyr, şondan Pygamber Aleyhisselam ýanyna, ýa Resulullah, şeýle şeýle bir gürrüň eşitdim. Ýa Resulullah diýýär, meň malymdan alanyňdan men beter hoşrak tamaň goýanyňdan diýýär. Näme alsaň al diýipdir. Pygamber Aleyhisselam sadakda sen dogry aýtýaň, Allah seň malyňa bereket bersin diýip, oň şu öýi Pygamber Aleyhisselam Bibi Fatyma bilen Hazreti Ali radıyallahu anh berip, radıyallahu anh berip, ol başga bir öýüne göçüp gitýär, başga bir ýere. Şu suratdan şu zada toý etýär diýýär. Ne kadar aňsatjak. Iki zat şerigatda beter aňsat. Beter gynatdylar şuny. Bir toý aňsat, bir de türkmen aýat tutma diýýär şul aňsat. Biri ölende, hop biri ölüpdir, hawa kitap näme diýýär? Iňki gawusy. Hop ýuwa salýarlar, kefenleýärler, jynaza namaz okaýarlar, äkitýär ýeriň başyna. Gömdük mawa, şo taýdan çaşmaly. O biri ölüpdir de ölmeýän mamy. Äsli kitabyň gawurýan zat şo. Çaşmaly. Ondan bärde de 3 gün gelip öýünde oturjak bolsa, Ki millet gelsin Allah kuwata şoňa-da ejaza. O-da erkeklere ejaza. Heleýleň oturyp aýat aljak diýip oturmasa dogry däl. Hamana ferezen men öz nime sazlaýyn da hamana meň enem aýrylypdyr. Hop öz ýakyn gardaşlarym diýen meň öýüme gelýär-de. Maňa Allah kuwat berýär, daýzalarym gelýär. Bilýäňmi? Öz aýal doganlarym gelýär. Öz gelnim gelýär. Öz ýegenim gelýär. Bular diýen meňki. Bular aýat almandan şim gelen akla maňa Allah kuwata berip dur, bular gelip durlar. Emma millet sürde sür, hürde hür, ýör palanyň aýalyna aýat bereýin diýen gürrüň kitapda ýok. Oturan ýerine oturmaly, telefon bar, SMS bar, hemme jaňlaşyp. Soňra bir wagt gelse gelamaly, gelip gelmekligi dogry. Şu suratynda şerigatda şu aýat beter aňsatçy. Aýat beter aňsat-da. Birden näme toý aňsat. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh öýlenipdir. O hem Evvel sop Peygamber Hudaýam ýanyna gelýär. Nebi Aleyhisselam ştatyň gözleýände şuna görse atyň reňgi bar. Atyň reňgi bar. O hem öýlendiňmi diýipdir. Näme ýa öýlendim diýipdir. Onda bir sadaka goýun da bolsa ber diýipdir da bilýäňmi? O da sahabe öýlenýär, pygamberiň habary ýok. He, pygamberiň habary ýok. O şu suratda aýtjak bolýanym, şu zatly beter aňsat. Jynada da şu wagt şeýle. Jynada ama jynada okymaklyk aňsat. Şol Pygamber Hudaý salamyň öý metjidini sürýän bir zenana bar, şu ölýä, Pygamber şoň salam gömlenden habary ýokmuş. Ýokmuş, elbetde gömüpdirler da. Mesela şu gün kumar biri ölse, onu palança zagat näme, palan zymga etjek, näme üçin etjek? Şoňa doga etsinler. Hop doga berdi de bolupdy ki, Allahym magfurlygyň özi hemme imanly adamlara, heli erkege doga dämi? Allahym inne nestainuka bir-biriňe doga dämi? Doga bolupdy ki bir-biriňe, hetmin şony öwde goýup doga etmelimi? Ýene şo dogada. Ýa Allah şuny bagyşla diýeňak. Allahym magfir li hayyina we meýite. Biziň ölümizi diýip doga etýäň-de bilýäňmi? Biziň ölümizi diýip doga etýärsiň. Bar şoňa has bolan bilen ýene şo doga bilýäňmi? Şu zatlar aslen dogry däl diýen. Pygamber Huda sen diýip, üç zady gijä goýmaly däl diýipdir. Namaz wagty gelse, gyzyň ma ýaşy ýetýär, durmuşa çykjak gawy adam da gelipdir, jyna-da teýýar bolsa diýipdir. Gijä goýmaly däl. Çaramazda jaýlamaly. Bilýäňmi? Çaramazda jaýlamaly. Şu suratynda, kişi gynalsa şu wagt nagat gynaldylar bilýäňmi? Toý nagadar gyn. Ýas nagadar gyn etdi bilýäňmi? Nagadar gynalypdyrlar. Million million oňa harç etmeli. Ha. Şeýbagan ýani tekrar mukarrat öwrüle bola aýtma bolarmyka diýende beter bir bidirekçilik da. Beter bidirekçilik ýani. E kaşka şunda sogap bar bolsam işte bilýän. Hop. Soram şu turdan toý tutýarlar. Peygamber Hudaýdan soram ýaňky Gazwe-i Sawyk gawurgaň jeňinden öwrülip gelenden soňram Medine Münewwerede Zilhajjaň soňra çedim galýar. Şu arada habar gelýär, iki taýfa üýşüp Medinä garşyn dogrulyk gelýärdi diýip. Başlyklarynyň adyna Da'sur Gatfani diýerdi. Batyrlar şomuşdyk, başlykçy şomuşdyk. Pygamber sallallahu habary bolýar. Hazreti Osman radıyallahu anh'ony Medinede goýýar. We şu suratynda 450 atly bolup ýaňkylaň öňünden çykyp urýarlar. Ýaňkylaň öňünden çykyp urýarlar. Bulan hemmesi gaçyp durlar. Ha daglarda, töwra, ha töwra deberekden gözläp oturarlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve bir aýda galypdyr. Ýa başarsaňyz gelä diýip aýtdygy-da. Gudrat yslamda gerek. Bilýäňmi? Gudrat gerek taki batyl boýnuny eňsin, bilýäňmi? Hemin türi kep gürrüň bilen dogrulanmaýar bu zatlar. Şu wagt şi halal şerigat zatlar bar, kep bilen dogrulanmaýar. Zähmetimizi çekeris, ýöne gudrat gerek. Etmejek bolýanlar bar. Başarsaň et diýäňmi, etmeýäňmi diýen adam gerek. Arada maňa ol Talyban üç-dört ýyllap ol Talybanyň täze hökümeti ýeten wagtynda şu Emarat-y Islamyň bir däne Asadulla Mahdum diýen bir däne afgany doganlaryň biri öýüme geldi myman bolup, on bize dyndyk diýdi soň. Näme boldy diýdim men. Eý Talyban geldi diýdi, hemme zat diýdi Hanefi mezhebe görä boldy. Aňyrdan jaň etýär, Salam aleýkum ymam aga, gawmyň, hawa sag-aman, munda mele falan bolar, falan bolar, falan bolar. Tamam diýdi. Başardy etmesine diýdi. Kep de ýok, gürrüň de ýok. Gudrat gerekdi, hem de kep bilen dogrulanmaýar. Öten ýyl barahim Emarat Islami tarapdan näme boldy? Elan boldy aga. Tarawany azyndan 50 rekat, 50 dagyga okymaly. 50 minut bolmaly. Wazyr-wuzur bolmasyn diýen tarawanyň. Ymam boljak adam her bir tutum sakgaly bolmaly. Bu sebep ýazdylar ha. Tarawa 20 rekat bolmaly. O 8 rekat okajak diýip bererler bar. Sawulyň kenary diýip durarlar, bilýäňmi? Tarawa 20 rekat bolmaly. Ondan soňra Tarawa okyjak diýip hatmy okaýar diýip, belenguda çatmaly diýipdir. Şu ýatjak ba hem saýda turjak ba, şaýt hem saýyn ýahudi bolsun, Kuran kabul etmeýän bolsun, şaýt meriz bolsun bilýäň. Kepde ýok, gürrüňde ýok. Yslamyň eger hökmi ýörejek bolsa gudrat gerek. Hemme zat kep bilen bolmaýar. Şu öz öýüňde-de bolan-a bu. Haýkyrmasaň, bilýäňmi? Bolanak ýa. Otam şondan ýaňkylaň ýekeje birini esir edip tutdular diýýär. Getirýärler o da, o da musulman boldy diýýär. Om öwrülip gelşin gaty bir ýagyn ýagýar. Küllün ýeni myžyk bolup durlar. Pygamberimiz hem egin başlary zatlary. Ol şonda bir ýerräkde oturak edip, her kim ýekeräk, ýekeräk, ýekeräk şo suratynda özüni gurtmanda durýar. Pygamber Hudaýyň şonda donuny zadyny çykaryp, serip, onuň şo bagyň aşagynda biraz gyşarypdyr. Onda-da şo dagy depesini gözäpbeti ha, ola-da inen akla. Oňam şäki Dansur diýen batyrlarynyky başlyklary mislik ýet diýipdirler. Şu wagt ajap wagt hala ýeke ýaty öldürjek bolsaň diýdi diýe. O-da gylyjyň kesgirinden kesgirini alyp, gabatdan gelip-de o pygamber şu depesine gelipdir ha. Elini gylyjyny uzadyp, Kim seni goraýar diýipdir-de. Pygamberimiz şonda bir agyz Allah diýip diýýär-de. Şu Allah diýen şu ýaňkyň gursagyna bir ýumruk diýipdir ha. Hazreti Jibril aleyhisselam bu gursagyna ýaňky bir urupdyr otam. Şonda elinden gylyç gaçýar, Pygamberimiz-de bir aňyr şu batyryň biri-de. Sahabalar näme diýýär? Meýdan jeňde daraň diýlende biz pygamberiň yzynda bukýardyk diýýär. Pygamber öwdi. Jeňde pygamber öwdi. Ony derrew pygamber gylyç alakanam uzadypdyr. Indi sen kim gorajak diýipdir-de. Ony başga gorajak ýok diýip diýýär. Kelemäni aýtýar şeýle. Musulman bolýar. Gylyjyny pygamber öwrüp berdi diýýär. Onam şondan urýar, urap, öwrülip, öwrülip gelip, onda aýtdy diýýär, Allah bilen kasam siz menden gowy diýipdir. O da ol özüne gowy diýýärmiş, belli bolýar, ýa. Allah bilen kasam siz menden gowy diýip, şo suratynda ýoldaşlarynyň ýanyna barýar. Sallam Täjim bul ogul näme boldy? Näme diýip gitdiň, näme soň öwrüldiň, näme boldy seň özüňe diýipdir. Onda şo urjak bolup baranda bir zat men gursama ol ýumruk bilen urdy diýipdir, bildim şoň peleçeligini diýipdir-de. Men musulman boldum diýýär. Başga-da şuňa meňzeş bir wakyýa bolýar. Onda ýene o tarap musulman bolmaýar ýöne. Ýöne söz beripdir, öwrüläp men seň öňüňde jeňe gelmerin, hiç bir jamaata kömekçi bolmaryn diýip, iki däne waga edýär ulamalar. Şu suratynda ýaňky musulman bolupdyr, şu suratynda yzyna öwrülýär. Soram-da Gazzy Nejran diýýär. Nejran diýenleri ýaňky Arabystan bilen Ýemeniň arasynda bir ýer şo. Bir mekan. Şo tada Mesihiler bar. Arap mesihi özde. Şu wagt arapdan şo mesihisi bar da. Arapdan şu wagt musulmany kän, mesihiler de bar. Otam şu tada şolar şu tadan marahim bir jamaat bärik gaýtmaly bolýar. Pygamber Hudaýdan olaň da öwüne garşy çykyp, olar da habarly bolup, ýamaşlardan şu suratynda yzyna öwrüp gitýärler diýýär. O şu suratda inşallah Allah nesip etse, galan gürrüň soňrama goýaýyn. Bu tada da ýene bir Ýehudileň Ka'b ibn Eşref diýen bir däne uly kollary bar. Pygamber Hudaýam ken edip beripdir, şahyr diýe. Jengi Bedirden soňra ýani ýaman-ýaman goşgular goşup gitýär Mekke. Mekke'ye baryp olary goşgy bilen agladypdyr özi Ýehudi. Ahyrda şol Mekke'ň Patyşasyndan ýapyşyp, hemmesi üýşüp äht baglaşýarlar. Ki, yslamyň aleýhine. Öwrülipdi Medinä gelýär. Medinä gelende ýamaşan ýene goşgular bilen bir gezek namart Heleliň de adyny tutdy diýýär. Heleýler de goşgy goşupdyr ha. Ondan sonra Pygamber ahyr jan ýenýär, kim öldürjek şuny diýipdir da. İnşallah nesip etsin dessany. Indiki desse Allah ömür berse aýdyp bererin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.